Durmuşun nufany artıktır çaktan. Garalıklar çenden geçenem bolsa, ol ahir insanlygyny unutma, haçanem bolsa. Agyr ýollar müdimi düreýtmegin, pelek seni şeýle seçenem bolsa, syňaglaryň soňy bagta eltýändir haçanem bolsa. Munda her kim öz ýazgydy bilendir. Çyn dost seýrek antlar çenem bolsa, unutýandyr wadasyny namartlar haçanem bolsa. Tötenleyin sataşdırsa akbalım, köňlümde aşkodum öçenem bolsa, yine bir dem köräp ýanjagym bilýän haçanam bolsa. Söýgä çömüp bir gödeliň meýline, nädenini kalba guçanam bolsaň, unutmagyn asyl gaýdan gujoňy haçanam bolsa. Düşegiňdiň özüň küdüreýtmegin, käriň berekediň açanam bolsa, arskalyňa bir hak Allah berýändir haçanam bolsa. Şöhratyň yerleşmän zemin ýüzüne arşda ganat ýaýyp uçanam bolsaň, ahyrına gara ýere girýänsiň haçanam bolsa. Insanlygy nazar alyp sözlerimi şeýlere aksetire seçenem bolsam, öwrenmeliyim kändir öwredenimden haçanam bolsa.